Berdinazar Hudaýnadarov. Giç bolar. Adamyň bir mätäç zady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň, depesine täç bolar. Diýerlikde aýdyň, diýerkäsiýle. Kim bilip dur? Bir ýyldan soň giç bolar. Gowa gowdiň, entek diýerke. Gerek yerde ýyly söz bir güýç bolar. Hökman ölerine garaşyp durma. Kim bilip dur? Bir aýdan soň giç bolar. Ýagyş sözler gaýnap, ýürekden çyksyn. Şol närseden bärde çyksa hiç bolar. Golla beriň, bir ýereg söz bilen. Kim bilip dur? Bir hepdeden giç bolar. Kalby çoýun, alkyşalyn adamlar, alkyşlynyň işire waç bolar. Erte tapylan ok, bugün göreniň şu gün çoýun, erte belki giç bolar. Sahawatsy demir, uğur töňü. Sahawatsy demirin soňy puç bolar. Syýlan bir biregi wagtyňyz barka. Mümkin ýene bir sagatdan giç bolar.